Şu keýwanym bilen gaýtmaýynam diýýän ol sered-ä how, muňa sered-ä. Arça gidelin bile sered eglen dur. Aha. Aý dikkim! Aý dikki jan inim! Aý bärik gelsene. Aý dikki jan. Näme boldy patyşa? Aý inim jan. Hä? Bar-ow ýeňňeňi çagyrsana how. Ýeňňemi? Hawa. Wiý, patyş kaka. Hä, näme boldy? Sen bileňakmy? Nämäni? O, po, o gelnejem aga. Hawa. Goňşymyzyň iti topulypdyr-a. Aý, nätdiň-aý? Hawa. Wah, heý, Ana bolma. indi näme etsek kagaý? Aý, näme etmekden Hudaý saklasyn. Özi topulan bolsa özem sypar-da. Aý, men näme otaýda? Işi gaýdypdyr. Kimiň gelnejemiňmi? Ýok, goňşymyzyň itiniň. O, Potiş kaka. Hä? O gelnejem ite topulypdyr diýemok-ow, it gelnejeme topulypdyr diýýän. Wah, Dikki jan, Hä? sen wa, gelnejeňi tanaýan dälsiň. Ol bir gorkujygyna bir çygyrandyr onda. Hawa. Ol itiň gysytma tutup ýatandyr. Hawa, it gorkupdyr diýýän, şuma ysgyny ýok diýýä-de şo. Şeýledir, bar ýeňňeňi çagyrsana, how, gideli arça. Gelneje! Eý, aňyrrakdan gygyraýsana, geldi çaltrak, how. Gelneje! Gel diýýär ene, arça gideli diýýär, arça. Aý, keýwany bolsana, how, ýör-ä bir, Täze ýyl baýramy soguldy, how, ýör gideli. Ýör. Ýör, ýör. Aý, Hä? ýör diýip sen nirä barýaň, how? Täze ýyla? Hawa. How, Täze ýyla sen özüň ýaly oglanlar bilen git ahyryn, how. Ene, ýok indi, ýok. Gitsin Ýurjum, gitsin, biz bile gitsin. A-how, sen deň-duşlaň bilen aýlansaň gowy bor ahyry. Ene, ýok, Potişka, gowy onuň deň-duşlam bile Gurbanaga gidemde-de hiňňillikden ýykyldym, how. Wah-eý! Nädip ýykylyp ýörsüň? Şeý diýip ýykylyp goýberdim. Waý, eşiklimi? Näme gelnije ýalaňaç iňňillik uçulýamaý? Wah-eý. Gowy eşik geldi. Kostum alaňam gyrdaý etdiň diýýäňmi? Çykaryp ýetişmedim-de, ýokarky ýyl gaýyrýançam ýere gaçaýypdyryn. Aý, borly, agaň alyp berer-dä. Hawa. Eý, Dikgijan, haw, inim, sen özüň ýaly oglanlar bilen gitseň gowy bor ahyryn, how. Ýa-da ýok, ýa-da ýaňy. Bu Täze ýyl baýramçylyk hiňňillik ýok, how. Ýok-la, geçen gezek Täze ýyla gidemde-de oglanlar bilen gidip barýarkam kellämden gapyrjak gaçdy. Wah-eý, gatyja degdi diýýäň olar. Ho-olaý. Wah, içinde näme bar? Içinde hiç zadam ýok. Eý, kelläň içinde diýemzok, gapyrjagyň içinde näme bar? Hiç zadam ýok. Eý, zaýalanjak zat Näme, kellesi agyrandyr esasy. Zaýalanjak zat bolmadyk bolsa bolýar. Eý, sen bar, oglanyň bilen gitseň gowy bor, jan nikgim. On manat ber galaýyn. Düýn men saňa on manat berdim-ä. Ony aldy. Kim? Kim? Hommat. Äý, näme üçin Hommada berýäň? O meň täleýime garap berjek diýdi. Ana. Hä, täleýiňe garatdyň bolsa. Hawa. Näme diýdi Dikgi jan? Maňa akly kelte diýýä. Äý, men seň aklyň keltedigini mugtam aýdyp berjek ahyryn-ow. Bolýa-la, şon ýaly zat hökmanmy? Äý, Dikgi jan, inim, iň gowy sen oglanlaň bilen git diýen, how. Ondan etden o galaýyn diýen. Bak bu dükgüň bilen bak, oglanlaň bilen git. Ber, ber. Neý, daýaw, jan diýsene-ow. Garaş, garaş, gyýw. Hä? Şu çagaň näme agramma ýurjujygymyň. Gitsin ýurjum, gitsin. Agşam şuny öýerjek diýibem mesele etdiň-ä sen. Hä, şeýlemi? Bor, bor. Neme? Aý, Dikgi jan. Näme? Aý, inim. An bärik gel. Özüň geläý. Aý, Dikgi jan. Gel how bärik, how. Geläý diýilýä, how. Gel diýilýä, how. Dikgi jan. Näme? Inim, Seni bar, nesip bolsa öýerjek how. Ana. Aý däde. Eý! Aý! Eý, bir öýerjek zat diýlende utanan bolarlar how. Utanýan nahoşum bar. Eý, dursana how. Utanyp dur-a ýurjujyň. Nesip bolsa bar, ine arşydan geleli, ondan gelnejeňle maslahat edip saňa gelinjik alyp berjek. Waý, onda bar-a men-ä dostum bilen sögüşip goýberjek-laý. Eý, olar bilen näme üçin sögüşjek how? Täze ýyla men gelnim bile giderin, men oglanlar bile gitjegem-dä. Ýok, how, hökman sögüşmeli-dä. Indi nesip bolsa arçadan geler seni öýerjek. Bolýarmy? Häzir alyp geljekmi? Äý, häzir alyp gelip, o nä, bazarda satylyp duran almadyr öýdýäňmi, how? Haçan alyp geljek diýdi? Ýok, bahym, bahymjyk alyp berer. Bolýa onda. Onda täzeje gowjasyny alyp geleweriň. Neme, almaň diýýän-aý? Hä, almaňmy? Bor, bor. Bor, indi men Bolýarmy? Bolýa, bolýa. Gel, hany, keýwany, arça gidelim.